Geç yaxşı, hormatly yurtdaşlar. Bizde şu mahal şubetsede giyce tağat bir. Türkiye'de 2 mi 3 mi Türkmenistan'dan da olay wagt yani şu günkü günnetki goýan videolarymyň üstüne goşmaça bir topar maglumat geldi Türkiýanyň içinde şolary size okap bermekçi. Okap bermekçi diýen sebäp gatkan döwletleň ady geçe bir 2-3 däl kellede saklar ýaly şoň üçin aýplaşmagyň okamaly boljak arasyny. Maglumat aýdylşy jemi 62 döwletden ine Türkiýe kömek gelýär. Kömek nähil kömek? El kömegi. 62 döwlet öz ýanky halas ediş toparlary bar. Ya biziň şol halka düşnükli dil bilen aýsak MCS toparlary bar. Ýöreýte uradilen adamlar. Şol real adatdan daşary ýagdaýda kömek etmäge ýetişýän adamlar olaň öz elinde esbaplary bar, gurallary bar, ýagaptaryna itleri bar, şol adamlar aktaş, antaýyş işlerini ullanýarlar. O şol ýykran jaýlaryň aşagyna akydyr adamlar bolsa tapyp kömek edýärler. Şola bilen kömege gelen döwletleriň sany 62 diýip aýdylýar. Indi şolaň içinde ýanky Ýewropa bileşigini, ýanky Ýewrosaýyza girýän döwletleriň arasynda 21 döwlet bar. Oňa daşgaryn ýene-de 3 döwlet ýanky şolaň arasyna aýdylýany Albaniya, Çernogoriýa hem-de Serbiýa. Indi şol üçem Ýewropa bileşiginiň gapdarynyň geçýär. Bilelikde jemi şo Ýewropa bileşiginiň 21 bärki 24 döwletden 38 sany halas ediş topary gelipdi. Döwlet sany azyrak, emma halas ediş toparlar köpürek. Käbir döwletden 2-3 sany toparan bar da ýöreýte. Ine şolar şu mahal Türkiýe döwletinde halas ediş işlerini alyp barýarlar. Indi şolaň içinde şol ýanky toparyň içinde halas ediş işgärleri, ýanky lukmançylyk bilen mesullanýan hünärmentler şolar adam sany 1600 adam bardygy aýdylýar. Ýene-de şol toparlaryň içinde 104 sany ýanky aktaryş antaw işlerini alyp barýan itler bar halas ediş. Ine şolaryň sany 104 sany. Şu barada aýdylýar. Şolaryň içinde ýanky Ýewropa ýararlygyna girýän döwletler bar, NATO bileşen, harby birleşen. Şondan şolardan hem 1400 ýanky adamdan, ýani halas ediş toparyny degişli adamlardan 1400 adamdan gowrak halas ediciler şu mahal Türkiýede. Ondan daşgaryny men aýratyn bellek geçýän şoň içinde men ýaşap oturan döwletim Şwediýada 74 adam ýanky şu ýöreýte şu zatlary ýanky alyp barýan işlerden baş çykýan halas ediş toparyna degişli 74 adam uğradylypdyr. Indi şol sany Ýewropa bileşiginden ýa Ýewropadan jemi giderleriň sany başlap Albaniýadan 73 adam, Çernogoriýadan 83 adam, Serbiýadan 47, Slovakiýadan 15 adam, Sloveniýadan 11 adam, Fransiýadan 217 adam, Angliýadan 84 adam, Demirgazyk Irlandiýadan 50 adam, Gresiýadan 67 adam, Italiýadan 74 adam, İspaniýadan 720 adam, Şweýçariýadan 100 adam, Awstriýadan 112, Belgiýadan 20, Polşadan 213, Rumyniýadan 167 adam, Moldowadan 55, Gollandiýadan 86, Germaniýadan 187, Portugaliýadan 55 adam, Malta Respublikasynyň 32 adam, Estoniýadan 79, Litwadan 37, Belarusdan 72,
Demirgazyk Kipr Türkiýe Respublikasynyň 297 adam, Horwatiýadan 41, Kosowadan 48, Bosnia we Herzegovinadan 103 adam, şol ýanky 103 adam 3 topardan ibaret. Demirgazyk Makedoniýadan 36 adam, Bulgariýa 98 adam, Çehiýadan 69 adam, İslandiýadan 11, Taýwanyň 176, Günorta Koreýadan 118 adam, Hytaýdan 467 adam, Yaponiýadan 148 adam, Hindistandan 153 adam, Pakistandan 85 adam, Malazya'dan 155 adam, Bangladeş'ten 74 adam, Singapur'dan 68 adam, Filipin'den 82 adam, Mongoliya 42 adam, İsrail 450 adam, Livan 83 adam, Irak'tan 150 adam, Tunis'ten 41, Libya 80, Aljer 89, Kuveyt 46 adam, Katar 150 adam, Palestina'dan 27 adam, Saud Arabistan'dan 54 adam, Birleşen Arap Emirlikleri'nin 129 adam, Iordaniýadan 114 adam, Sudan'ın 40 adam, Oman'ın 46 adam, Amerika'dan jemy durly gurumalardan 249 adam, Meksika'dan 172 adam, El Salvador'dan 115 adam, Günorta Afrika'dan 58 adam, Brezilya 40, Argentina 34, Venezuela'dan 29, Kanada'dan 10 adam. Ondan sonra şu günlük okalım var vatandaşa. So sanawyň üstünde olup habar maglumaty uratdylar. Bu maglumatlar hemmesi belli bir yerden gaty ynamly çeşmeden gelip dur. Türkiýe degişli ýanky Türkiýe hökümetine degişli bir çeşmeden alyp dursany. Enne şu taýda ýanky ozal günlük okanymyň üstüne men aýdypdym da Kazakstandan 60 adam diýip. Soň üstünde olurdular. Kazakstandan şumal 100 adam Türkiýede halas ediş işlerinden mesulandy. Ýene de Wengriýadan 156 adam diýipdim. Ol takyk gurup şumal täze maglumaty uratdylar. Ol 167 adam. Sonra Özbegistan 100 diýip aýdypdym günni. Şumal takyklaryň maglumaty görä 180 adam. Ukrayna'da günni 87 adam diýip aýdypdym. Häzir 175 diýip aýdylýar. Ermenistan 57 adam diýip ýerden beripdim. Şu mahal aýdylşyna görä adam sany azalyp 57 däle 28 adam Ermenistanyň şu mahal halas ediş işleri mesulanýar. Eýran 80 adam diýip aýdypdym. Şu mahal Eýranyň Türkiýede halas ediş işlerinde 158 adam gatnaşýar. Orsiýada 150 adam diýip aýdypdym. Hakykatdan şu sagada 401 adam Orsiýadan halas ediş işlerine gatnaşýar. Türkmenistan şol öňkülügine 10 sany adam. Bärde şol uly kömege diýerlenen biri ýurtdaşa şol Katar döwleti. Kataryň şu mahal Türkiýe üçin edýän gaty bir uly we degişli kömegi var. Olar aýyň 10-uny, ýa-ni fevralyň 10-uny mundan daňasy gije ýarnyň näçe ýam 13 bolýar. Mundan 3 gün ozal Kataryň telewizionyasy eglan etdi şular ýaly. Näme diýip aýdy? Eglan ýa-ni kömek we gollaw diýip programman kampaniýany eglan etýärler. Şol Türkiýedäki ejir çeken halka kömek gollaw barada ýörete Kataryň telewizionyasynda kampaniýa eglan edipdirler. Şoňa da Kataryň emiri ýa-ni ady Şeyh Tamim bin Hamed Al Thani şol kampaniýa öz şahsy emläginden $14 milyon baş edipdir. Galanam halk özler kim näme başarýan bolsa ýygnap durlar. Ene gaty görülle alarlyk misal
her bir döwlete şol sany bizinkilere de häzir olary da gezek geter aýdar. Ondan indi ýanky aýdylşyna görä gatanam dar çeşmeden gelýän habar şoň üçin men siz bilen şol wagtlar paýlaşýanyň sebäbi şol. Şu ýanky ýer titremede görýäňiz da Türkiýede türlü döwletlerden ýanky esasan studentler okapýar. Türkmenistan bolsa esasan şol ýanky iş migrantlary ýurdun içinde iş gazanç bolmasaň bosup şotak gitdiler. Indi şol beýleki döwletleriň ilçhanalary we konsulluklary, ähli işgärleri, ilçhanan hem konsulluq şol ýer titren ýerlerde şol öz halkynyň arasynda, studentleriň arasynda bile şo taýda şo harabalyklarda palatka gurup ýaşap biler. Ol İstanbul'da ýa-da Ankara'dan oturup o jaýyň içinden gulpap öz işlerle gümradar halktan 50 beýdar bolup ýok, öz halkynyň içinde ýanky wepat bolanlaryň jesetlerini ýurduny alyp gidýärler, ýaralary şo taýda ýa bejerýärler ýa öz ýurduna transport bilen uğradyp durlar. Hemejiniň şo taýda, Gazagystanyň şo taýda, Özbegistanyň ilçileri, Azerbaýjanyň daşary işler ministri şuman şo taýda. Kuweyt'in kim daşary işler ministri ikun märine şol Gahraman taraşdy. Näme şoňa dogry aýdy bilemakdy. Gahraman Maraşda taraşdy del başlarsyn. Ene ýöne hemme döwletleriň wekilleri, ilçileri, konsullary, ähli işgäri bilen şo taýda diňe Türkmenistan ýok diýip habar berildi. Näme üçin beýle boldy? Näme üçin Türkmenistan öz grajdanlaryna diýip aýdýan, olar başga söz ullanýarlar. Ol ýöne men raýat diýme dilim baranak sebäp biziň halkymyz mallar, biziň halkymyz gaty beýik we şular ýaly taryha giren halk. Ýöne bu birinji gezekde bolýan ýa-da. Gördüňiz hana Ukrainada fevral aýyndan bäri 30.000 iň pesenden Türkmenistanly, eli Türkmen pasportly ýigitlerimiz, gyýyzlarymyz, ýanky işçi migrantlarymyz Ukrainada galdy. Şo 30.000-dan 1.000-nem çykaranaklar ýurda tarap äkitilmedi. Göz üçin hasabat bermek üçin bir topar yaranjaňym şolan gapdaryna goşýa, olar şo samalyotda geldimi belli däl Ukrainadan ýa Türkmenistanyny samalyotyň içine salyp soňra şolar video düşürdilermi? Üçe gelip salam berýärler, taňry ýalkasyna aýdýarlar da Urwan olar ay bizi getirdi sağ bolsun diýip. Şol iki samalyota sığýan bolsa 500-600 adamdan köp ýerleşen galan 29.000 ilat kim halas etmeli? Galylar hana urşun içinde. Men size aýdyp berip otyrna ýurtda şol ýagdaýyň bollugyna görä nirelere çykarly şol türkmenler, studentler nirelerde bejergalýarlar ýa iş ýagdaýlar hemme adam aýdylyp oturlanak sebäp o çağlarda günah ýok birinjiden, ikinciden gorkasyna olar özünden gorkanaklar köplen şo ýygyna galan enatalaryny hökümet azar bermesin diýip öz adyn familiýasyny aýtmakdan hem çekinip berdi. Inne birazajyk özüni tutup başladylar. Wagty geler olaram hökmen çykyş eder. Ýöne şo Ukrainadaky halkymyzy eýelik etmedi. Şo taýda okun bombaň astyna gal 30.000-dan gowrak elleri şol Türkmen pasportly ýa Türkmenistanyň grajdanlary bolarlar. Inne mene beý ýer titremede de aýdyp berip otyr adamlaryň sanyny şolaň birine eýelik etdimi ýok. Hemmejik hany Türkiýede jaýlandy. Ýöne Türk hökümeti şulara iyiliğine can edip alıp gidin dip aýdyp bilenap. Bir gezek can edildi, etiki var, şutajda, norma var. İlçilen derejetinde bir gezek can edildi, alsan aşolsan, trupkan alıp görüleşen, sen görünüp durda nirden can edilýän. Hökümetten can edilenini başka sahanlar görkezýär da telefon. Şona malanaklar dene, ilçesi ne beýlekisi. Şeýle mi? Ne konsulu ne ilçesi. Ondan biler neylesin. Ondan şol
wepat bolanlaryň jesedi şo taýda galmaly bolar ya umumy gonamçylykda jaýlamaly bolar. Sebäp Türkmenistan döwleti ne ölüsine ne diýeresine eýelik eden etmejegine ana görkezip otyr 20-nji ýyldan bäri gör bak näçe biziň watandaşlarymyz ýok boldy. Hemmesi barada da aýdyp berdik. Haýsy birin bular ýurduň içine kitdiler ya enatasyna gowşurdylar jesedini. Emma şonu iş ýüzünde hakykatdan seretsek, görsek, bilsek, düşünsek watandaşlar bular şu Türkmenistanyň hökümetiniň etmeli işini ýurduň daşyny edip otyr. Öz aýlyk günlügi bilen öz ýzyna galan çağılaryny enatalaryny eklep saklap otyrlar. Hani bärde döwletiň ya hökümetiň aladasy. Eger döwlet adam üçin bolýan bolsa, ýok. Bir özüňiz bir düşünjek bolup görüň şu zatlary. Ýok. Innem ýene bir gezek subut edip otyr. Ene şol haramhor jenaýatkar topar. Şu halkyň şol ýurda salynmajagyny. Hani ýene de düýün bolýar da gize ýaryndan agdy. Düýün ýene de bir biziň türkmen jananymyz tapyrypdyr şol ýanky harap bolan aşanyň wepat bolan. Ýaşy beterem boldy ýa-ni iş migranty diýip aýdylýardy. Şoň ejesi görgüli 57 gezek jaň edipdirdi ilçihana. Hiç mesele çözülene gürleşen adamım yok. Ahir sonuçta benne öz çağasını öz alıp gitmeli oldu. Bärde on adın familyasyny bermediler tutup oturmak olan öz şuun kun derdi yeterlik ýaşylyp maňa şunu haýyş etdiler. Bolýa ýöne fakt bar. Adamdan ady bilen suraty bilen sag bolsun hany ýurtdaşlarymyz paýlaşyp otyrlar, öz gynanjyny beýan edip otyrlar. Ýa-ni şol Gahryman Maraşdan aýdylýar, haberleýän habar hökümet ýok. Elçihana da ýok, konsullugam ýok. Ýöne şo taýda biziň türkmen ýigitlerimiz, gyýylarymyz bar. Ýüzlerçe adam. Şol kömek edip berdi. Ýöne hökümet ýok. Ýöne bu ýüzlerçe diýänimiz bir emedäle ýurtdaşlar, bular spesialistler, bular öwredilen näşe zatlary. Şu öwredilmedik adam o haraban içine girse depesinden gaýtmak mümkin, ırıň atyp duran jaýlar. Onuň ýene de ýitgesany köpeljek. Onsoň bu haraban aşagyna galan adamlary çykarmagyň öz usuly bar. Onu elinden ýeňinden çekip çykaryp bolmaýar. O gorbak näme yaralary bar, näçe döwük gençlik bar. O taýda spesialist gerek, bilermen gerek. Şoň üçin ýöreýte şol halat ediş taparlar döredil her bir ýurtda, döwletde. Hani bizde şu zatlar, he? Dünyada 4-nji ýerde durdy diýdi, goru boýunça. Peýdasy näme? Hani 10 adam ugradypdyr diýdi, oğlum Lukman diýdi. Türkmenistan nakly Lukmanlary öz janymada itime mınanjak gel. Oğlum näme Lukmançylyk bilimi bar? Tebipler köp bilýär şol diplomly Lukmanlardan. Şoň üçin halk Lukmany da tebibe gatnaýar. Ene logika şutaýdy. Doğru mu olsa yalanım mı olsa yani halkın ediyen şu hiç şey olur da ınım yok. Sebep kapısından marsan ayam elini serip durur diye de sen becermen alada sen eden aklı sana şol gerekmeyecek dermanlar satıp elinden pulunu alacaklar. Yine bir de bolyan zat şol yine şu maglumat geldi vatandaşlar ben size şonay deyinliydim. Ondan yankı orayam şol Katar'ın emiri ilkinci bol özü görürlük orkadı da o adamlarda öz şahsy baýlygy bar. Olar halkdan ya döwletden ogurlap baýlyk toplanak bizinki ýa. Yani öz şahsy baýlygynyň maşgala pulunyň ana 14 milyon dolar şol ýa haýır sahawa diýişine beripdir emir. Yani hol hakyky emir öz ýurdun. Halkam şoň ýygyna eýer hemme kömek edip otyr Türkiýe. 10.000 sany jaý ýa modul Katardan aýam ýola düşdi. 10.000 sany diýmek şol gurulgy jaýlar bar, gurulýan jaýlar ýygnalýar ýa wagon görnüşini onuň gelini ana şo taýda 10.000 maşgalany şo taýda ýaşadyp bolýardy. 10.000. Gatyly zat. Sebäp o modullar o biziň görýän o wagonçyklarymyzda bagyşlan. Ol
durmuş için, yaşayış için, yürüyüte kondisyonerli içinde hemme enzam var. Öy yona ayağı üstündeki kaya katnadılayan zaylar berdi Avrupa'da var, men son çiğnaydı. Yani onun sanığına Katar'ın devleti kömek deyip uğradı. Katar'da dini nevit var, şey mi? Bolsa biraz gazy vardır. Bizim Türkmen toprağımızda dini yerden kazılıp çıkarılan onlarca görünüş var, dürlü mağdan. Bular nire gidiyor? Ha? O nira gidiyany men bilýän, ýöne halk soran akşam nira gidýärdi hökümetden. Inni şol 5-6 gün bäri beýleki döwletleň ilçileri, konsullar şo taýda ýatyp turup öz halky bilen ne şol öýde zowgardy galan adamyň içinde ýetişbildiginden olar öz ýurduny urady. Türkmeniň çağalary ýetim toplaýaly özüni nira urjagyny bilen. Ha? Binahil durmuş boldy. Şuňyň akşam kardeşim Serdar'ın o yekeliklerden çıkışını dinledim. Sahipamızı. Şu tayda aydiyada o şu sabır vardı. O sabır şol önünü köşesin yattan çıkarın o ölen ölü galı değildi tur. Onu Allah'ın ya dinin adı bilen ullanan bilen fakit şov ol ya. Gatı doğru belli yaptır kardeşim men de oğlu gollayın. Türkmenin sabır kasesi bir dövür doğru. Yani şuna milt edip ine men ya karşı durýan orta çykýany az öz hakkı koğuşy. Ine şonu bilibem olar ine depämezde şanyp da otylar. Yurtdaşlar. Ine ozal ýanky koronavirus ýoly ýapdyk diýe. Soňra bizde koronavirus ýok diýip ýene-de ýoly ýapyp 3 ýyllap 4-nji ýyl, 3 ýyl boldy da halkymyzy watana ýygyna goýberen aga olar. Ýygynda galan çağalar ne gün bilen ulalyp otýar, otaýdy. Yurtdaşlar, biraz gözüňizi açaýyn size. Şol mysal size görelli bolmady. Negativ mysal, atritsatly mysal, men onu palajitil diýip aýdamak da, oňyn mysal näle. Soňra ýankaý düşünmäli, hana şol taýda Türkiýede ilki şol 55 ýigidimiz zäherlenen aragy içip wepat boldy. Haýsy birini eýel getdi? Ýok. Indi ýankaý düşünmäli, Ukrainada 30 000-den gowrak Türkmenistanly ýerleşimi garly. Okun hemen uruşun içinde. Kim onu eýel getdi? Haýsy hökümet? Ýok. İlçede şo gün gaçyp gitdi diýerler da uruş başlandy. İlçem ýok diýer Ukrainada. Men bilemek dogrymy ýalan, ýöne diýilşi şol. İlçi ýok diýer. Ba bolsa Ukrainadaky ilçi näme üçin telewizora çykyp çykyş edip aýdana. Eger hakykatdan eger de şol Mağsa, eger de şol Türkiýedaky ilçisi konsullugy bar bolsa, men bilýän barlygyny. Ýöne onu näme üçin halkynyň ýanyna da, näme üçin şol ilçi ýa konsul her sagatda maglumat berip duran öz halky üçin. Näme üçin ol watan satan programmasy diňe sağ şagalan bilen günni ötürüp otyrlar. Näme üçin her sagatda gorkazyp oturan akla Türkiýede bolýan waka, näme üçin öz watandaşlarymyza gynanjyny bildiren aklar. Ha? Wepat bolan ýigitleri, gyzlary, işçi bolup gelen migrantlary, bular näme adam dälmi? Alıbaýa ýadygarlyk duýdy, halka hormat ýok. Bu nähil durmuş bolýar. Itinni adamdan gymmat bolupmy Türkmenistan? Oýlanary, pikirlenere, netije çykarary meselekan ýurtdaşlar, ýöne siz şu zatlary dogry düşünmeňiz gerek diýip men pikir edýän. Indi bolly bir çeni çaky ýaşy her kazadyň. Beýdip şowakör bolup ýorganyň aşagyna giyinip ýatmak hiç kimede gelişmedi. Ene ýatanmyz üçin şuguna düşdik. Aýdy otyrny. Hiç açan men ýadajaklar şu zatlar gaýtalap aýtmady. Şu güne sizi getiren siziň en atalaňyz. Sebäp şo döwür dım oturdular. Sesini çykaryp öz garaşdyrlygy üçin ýa döwletiň bir ýygyl işlemek üçin hareket etmediler. Hiç kime gerekli. Ay bolya nämese niyaz bersin. Ay biziň ne işimiz var? Barma, goşulma, görünme dip öz çağalarynyň elini çekdiler. Biziň en atalyp. Inni sizinkiler siziň eliňizden çeken üçin şu ýagdaýda. Sizem inni ýygyňyzda galan en atalaňyza ýa-da çağalaňyza eýel etmejek bolsaň,
o döwletiň onu teppe dokarly yer titreme gerekkä siz diýri gömdiler. Ananaýyn şunu. Men şu malyna gije ýanyna nagdy men şu zatlar pikir edip otyn. Näde paýsy ýol bilen bu halka oýandyrmaly. Her zady gördük ha 30 ýyl. Bir süýji söz bilen kama halkatyrgyny gördük kama bir paýsyda diýmän boly o kaýdymam diýmän ýöne onda da bir ajrak sözler ullanlyk şu bir halk düşünsänip onu size gyzalat ýa size bir meşe vermek üçin edilen zatlar absolut düýbünden beýleder. Ýöne haçan gözüňiz açyljak. Watandaşlar. Bir pikir edin, gyzy ýogalar ene 57 gezek jaň edýär ýylçyhana. Netije ýok. 150 gezek jaň etseňiz netije boljak. Sebäp siz gerek däl ýurdun daşynda da siz ýekijida saklaýasyz. Sebäp öz agzyňyzdan kakyp ýylyňyzda galalar eklep saklap otyňyz. Şo puly uratmasaň olarmy öýle? Hökümetden kömek ýok. Güzel siz şu zatları düşüneňiz. Diýmek, indi şu erti, şu kümen çykyşyndan soňra erti bir sanyk owan ýüzi duýan hamyndan galyn haramzadan uğradar ol hökümet. Barın han gürleşen bolup gaýdyn diýip. Sizem şolaň öňüne mözderip durjakmy? Ýakasyndan tutup ýüzüne tüýkürmeli. Götüne depip kowmaly şu taýdan. Siz bize gerekkäl, o nämen ilçi, o nämen konsuly. O taýda ilçihane bilen konsullukda pesinin 50-60 adam şu Türkmenistanyň baýlygynyň hasabyny aýlyk alyp pülpüllep ýaşap. Üstesine de özüňiz öz eliňiz bilen şolara para etip berýäňiz, pasport düzeltmek üçinmi, wiza edinmek üçinmi, bilet satyn almak üçinmi? Näme diýin? Şunu özüňiz bilip edýän bolsaňyz, onu gözüňiziň göz ýaşyny ýanyk bilen süpürin. Başga men näme diýin watandaşlar? Şu görüp duran jenaýatyňyza göz ýumman bolsaň, siz onu göz garagam almanyrda. Bir pikir edip görüň ha, öz ejesi, öz çağasyny ýurduna gitmek üçin ýazaýlamak üçin ilçihana ýurtdy. Trubkan alýan adam ýok. Birinji gezekde resmi aýdylýar. Ene şol Türkiýanyň resmi edaralaryny, goramalarını ene Türkmeniň ýagdaýy şu diýip, şular ýaly wagşy döwletiň, milletiň barlygyny geň alyp otyrlar. Ýöne diplomatik bar döwletleriň arasynda gatnaşyp, bular hiç açan ýüze çykarmaýarlar, bular ýal zady. Öz aralaryny pikir edip goýýarlar. Ene diplomatiýanyň şerti şu. Şaň onsoň o döwletiň garajdalaryny Türkiýanyň hökümetiň öz islegiçe jaýlamak ýa uğratmak borjy ýokdur. Türkmenistanda gerekkä. Haýsy bir nakit şuna sizin özüňiz görüp oturan zatlaryňyz. Aýdyn. Haýsy bir wepat bolan ýa ýok bolan ýygyny alyp gitdi şu günlerde. Ýok. Emma öz dogmasyndan bolan dogmany o Norwegiýada men çekip, meteriýek çekip ýa dozasyn köprek gurup ölenni ol ýa syýahat edeni gämidi. Ýörüte samalyot uğradyp, Boeing uğradyp şoň jeseden Aşgabatda getirýär urwan boly. Mundan onun mäseledir. Şeňmi? Ene bolýanda. Öz haram tohumuna gerek bolsa bütün döwletiň aviasiýasyny ullanýar. Emma bütün millet şuny düşündi, ýeke köpük gara saýlyk kömegi ýok. Gerekmi size şolar ýaly hökümet ýa şolar ýaly adam? Şeýdip sudatlar bilen alalyşyp ýaşajakmy siz ýa öz hak hukugyňyza eýe boljakmy adam? Bizim deyip dilimiz sıpırlı, näme diýjegimden bilemem, mende söz galmadan. Dogry bellap geçdi Serdar kardeşim. Inni olary sabır diýip sabır edip garaşmak ýok. Gawur bolsun şo sabry. Şolar üçin, şol jenaýatkar topar üçin. Inni ola bilen belli küllüsini etmesek bolmaýar, ýurtdaşlar. Oýanmagyň, hereket etmegiň wagty, müddeti bir döwür geldi. Bir döwür geçip gitdi gelin ha. Şu bir sagatda çözülmeli işi 32 ýyla goýdyň. Näme üçin? Şu özüňizden kölegeňizden teskinip kim ederkä diýip busulyp, şu Türkmeniň kümsükligi bilen. Şonu ýerlerden edilen nähil boldy. Hana şol ýumruk galjak gydyny hemmäňizden size ene men şonu görelledik goýýan. Türkiýede. Öz bilenjesin, başarynjasyň edip öz halkymy haýır sahabat diýip başladylar bol, Türkiýe hökümetim yapdy onu. Sebäp o taýda sen döwlet işgary bolmasaň, ýa döwlet guramasy bolmasaň, bu işler etmek bolan kanun şol. Bularam bilmän şoňa barypdylar, bir günden soňam yapmaly edipdirler. He?
Bolluk utordy. Hanonla Türkmenistan'ın ilçihanası solar etmeli. Hanı konsol, hanı pasol, ilçi. Ha? Hiç diyor. Yine men size gysgaça şunu şonaýdaýyn, bagışlan, o gije ýary gyrgyn pyrky oturan ýaly, ýöne çekipçiler ýaly, beýleki döwletlerine de oturan kömegini seredin. Han Türkmenistan. Ne yüz bilen biz orsan erti Türkmen yüzüne garamalya. Hawa, ýani-dem şu Türkmenistanyň yüzüne şumal rahmet çekip oturan ine iş migrantlar ýa studentler şu haýır sakawa diýişi bilen mesulan çözüp ber. Hökümete garşy hiç adam ýok. Ne şonay deýdim şu gullukça. Bolýa sağa otur. Hawa gyjagy rahat bolsun ýurtdaşlar.